Unity'de ýasalan öýtýän bulam. Moşunca gorkunç oýun ya. Beýip iýip bolmaýar. Men gapdal aýry analog gorky oýunlary halaýaňmy? Analog gorky oýunlary. Şu gün birini gördüm, kelläňi üýtgetseň, kelläňe görä zat etýär. Çepe saga gitýär kamera. Muny gapdalda goýaýyn. Soň neme bar? Mikrowave. Mikrowewde ýyladyp iýeris. Şeýtmeseň bolanok. Suwumyzy alaly. O music copyright free if you find any issues let us know. Bolýar. Gandan doly diýe göreli. Başlalyň onda. Threshold. Options'da ne var? Ha? Ana anam neyin bolýar? Height. Ha, gapyny oýnaşyny gördüňmi? Bak, muny itkeseň gapy oýnaýar. Gördüň? Audio, control, zoom in, apply. Okay. Project. Fobiýa oýnumy? Threshold. Ne etdiň? Ýok, muny erbet düzmändirler, muny haladym. Enter your name. Ýa adym da girmelimi? Myrat diýjek. Myrat bolsun adym. Fobi oýun. Hmm. Thank you for registering for the program. Aha, programa registrasiýa bolan üçin sag boluň. Project Threshold. Project If you Threshold look hoş to your geldiň. right, you will see a board explaining your objective. First, you will encounter 10 sets of two doors. One blue and one red. One blue, one red. Each hides a different phobia. Ha. Aha. We will not tell you which is which. Ha, haýsy haýsydan aýtjak Some edýän. are harmless and some will kill you. Käbir seni Second, each set of doors has a button beside it. Aha, men gowy Pressing diňläýin. it will open the selected door. But be warned, once a door is opened, the other will remain blocked. Aha. You must face whatever door you've chosen. Third, survive and reach the end. To begin, locate the complementary torch and room key within this room. Good luck. Aha. Bize daýda diýýär. Bärde bizi synaýarlar. Deneý Fares diýdi. Ýok, birinji neme deýin-ä, bolmasa hem gürläp hem zat edip bilemokda. Encounter doors gök bilen gyzyl gapy bar diýdi, otaglar bar diýdi. Içinde fobiýa bir adam mysal üçin bir zatdan gorkar, biri ardan gorkar, biri düş-düş möý-möýden gorkar, şunýa şunýalak möýden zatdan gorkar, şonýalak nemeler bar diýdi. Käbiri seni öldürip biler diýdi, käbiri bolsa seni gowy gorkuzyp biler diýdi. Control button okay beside each door. Her nemäň ýanynda diýä, düwmejik bar, şony basýaň diýä. Beýleki açylýar, beýleki ýapylýar diýä. Soň soňuna çenli. Permanently. Face your fears, proceed with caution, reach the end. Ýagny basyp basyp gitýäň. Ola meň nähili bolşuma bagly şu zady açaýyn. Bu gowy oýun näme üçin diýseň, gowudygyna pikir etýän öz-ä. Näme üçin diýseň, Ewaý, doňmady aga. Näme üçin beýtýär bu? Ha. Azajyk Unity neme. Başladyk mı onda? Shader ha, shader'de problema çykpa. Watch Dogs'da da şonýa boldy. Pese düşürdüm. Enne. Haýsyny basalyň? Haýsyny basalyň? Men zat edip bilýänmi? Dur. Ee, bir minut. Bärden zat açjak. Gök arka gapy. Nähili? Arka gapy. Dur. Eee, custom custom bolsun. Men zat paýlaşylýar ya şon ýaly etjek. Dur edip bolýamka bärde edip bolýar weli. Gülüp duran checkpoint ýok oýunda ýat tut. Ha. Aý kän köp kişem däl-ä oň üçin sizlere görä neme dä. Gyzylmy gökmi? Ýat tutaryn. Birinji gat. Nädip ýat tutaryn bilýäňmi? Ýazaryn bir ýeri. Gyzyl. Hiç zat ýokmy? Ýaşyl gyzyl. Gyzyl köpräk geldi gyzyldan. Basaýjak onda. Üç adam gyzyl diýdi ha. Bärden eken benim aňardan. Onda gyzyly basýan. Hany. Girmeli öýtýän ha. Gök. Ýa beýle gaýta. Aý, ýok bulardan gorkmaýan men. Ýok. Geçmelimi içinden? Bulardan gorkmaýan aýna. Hä. Bular meň dostlarym. Birinji ýöräber aýdyp berer diýen. Birinji gyzyl diýeýin onda. Gyzyl. Ýa-da ýo isa etmez meni üstüme böküp durar diňe. Ha. Ýok. Göni, göni ýaýlymda oýnaýmaly oýunlaryň biri. Başga-da bolsa çagyryň. Goňşym bolar meň diýe. Her gün ýatyp duran birlikde. Bak täzeden açyp bolsa all hope is lost. Hemme nemelerimiz umytlarymyz gitdi diýe. My name is John Carlos Atienza. I was desperate trying to make money pay on me. Oh. Bir zatlaryny ödejek bolup gije bile ýatýan. Zatlaryny ödejek bolupdyr. Dur. Indi gyzylmy gökmi? Zat bergilerini ödejek bolup bäre giripdir, soňam puşman bolupdyr. Şonuň ýaňky adam. Ine. Bütün umytlarymyz gutardy diýä gitdi diýä gökmi? Başgalar näme diýäkä gökmi gyzylmy? Gök barra. Iki gök boldy. Üç gök. Opposite men diýýär. Opposite. Ha. Sen garşysy bolýaň onda. Gyzyl etýäň. Onda göge basdym. Aý ýok ha bular. He he. He he. Gat. Gaty gorkmadym. Geç. Oppa. Agam salam aýk. Maňa seretýärmi? Maňa seretse hasam owadan boljakdy. Ýok, seredenok. Agam. Ha, gördün gördün bak şuny gowy görýän-de. Maňa seretýär, meni yzarlaýar. Iň halaýanym şu. Look at it. Muňa seret diýýär. Ha, bolýar seredeýin. 20 adam geldi diýýär, 4 sanysy öldi diýýär. I don't know how much longer. Näçe wagt edip biljegimi bilemok diýýär. Jerome got split half stock saving fucking was Ikä bölünipdir ol diýýär beýleki gelen. Indi haýsy? Gökmi, gyzylmy? Men-ä gyzyklandym muňa. Ikinjide gögi saýladyk. Ola gök, gök, iki gök, üç gök, ýok, pardon, üç, iki gyzyl, iki gök şu wagt. Iki gyzyl, iki gök. Bärde gelen. Gök, gök, gyzyl, gyzyl, ha. Dört adam. Ýene bir adam saýlasa bir zat. Aňarda bir begenip neme etdi elini. Gyzyl. Gyzyl onda gyzyly saýladym. Taýyn bolsak. Başladyk. Ay gurjakdan. Jump scare bermese gorkama. Jump scare ber. Aýtdym ha jump scare bermese gorkamak diýip. Eý, öldükmi? Öldükmi? Ne ýatdy? Öldükmi? Wi? Hä. Otydy baýaky diýip. Düşündim. Hä, şeýdip gitmeli. Birinji oýunmy? Ikinji oýun. Gynasakda. Onda gyzyldan gitdik. Bundan gitdik. Dogrudanmy? Ölenmi nädip bilýär? Hani durman gitsem diňe şonda-da ölýänmi? Bäri geldik, muny ýapdyk. Ikinjä diýdim, gök diýdim. Üçünjem gyzyl saýladym da, dogrudan. Üçünji gyzyl. Ýöne ýalňyş ol. Gök diýdim. Balam men üstüm algaýan. Bal geç muny. Iki gapydan birine garanti ölýäň. Hä. Näme bolsa da ölýäň diýýän. Gyzyl saýlapdyk indi gök. Birinji oýun nämedi? Birinji oýun teke tek bar şoldy. Şony oýnadyk. Da TikTok tekamda paýlaşdym ha. Ýene seret. Näme isleýäň sen menden? Pulum-a ýok. Aý ýok. Mundan gorkamok. Eee, ýene öldük. Näme üçin? Men garamasam zat etýämi ýa bul? Men garap gitmedim şun ýaly. Näme üçin beýle? Onda zady üýtgedeýin. Seret diýipdi gurja. Degmän res geçme bolaýmasa ýaňky gyzy seretme. Ha. Indi tersini saýlasam e, gögi saýladym da bunda da. Bu gezek gögi saýlap göreýin. Ýene öldüm. Ee, ýok. Eýwaý. Täzeden. Hä, el yzlaryny görýäň. Bolýa, gyzyl bilen gideýin. Aç, aç gapyny aç. Bol, muna geçdim. Animasiýa goýman ýaltanypdyrlar seretmäne gelmeýäňi. Öldük diýe. Indi dur. Bärde gögi saýladyk. Ha, shift'i basyp gitmelimi kam onda men? Nirden gideli? Gyzyldan gitjek ýene. Shift'i basyp gideýin. Gurjaga seredip. Ha. Şeýlemi? Hä, men seretmelimikam. Käbir oýunlar bar ya biziň nemämde. Ha. Düşündim, gyzyl. Boldy, boldy, boldy. Bu gezek alyp çykýan. Aý, bular aňsatla. Ha, bulara seredip gitýän. Gök. Manken ya. Seretýorum hereket etmeli däl şol diýä. Düşündim. Eý Aý sen kelläň. Düşündim, düşündim. Tersine saýlajak bu gezek. Tersine saýlasam näme bolýar? Saýlap göreýinmi? Ha? Aý ýok, ýene iýdi al. Seretsemem iýer eken. Dur ondan. Şeýdip göreli indi. On gezek öldüň aýagym diýip. Aý düşünmeli la birinji. Men ýatdym. Her kim IQ-sy her hilek. IQ-myz gabat gelýän däldir. Gyzyl gök. Gurjaň aşagynda açar bar diýýär. Ýaňkyda gapy açylmady, men şony aýtjak bolýan. Gyzyl gök. Hany. Ha, turýar eken ha bular. Hoppa, ha. Gapa seredip açmaly hökmany. Ýo ýaňky açylmada men şondan neme etdimda. Fobiler geldi. Başynda gyzyl saýladyk. Dördünji nämäni saýlaly? Aça bolýa dawno açdyk. Ee, bu gezek dur ýazaýyn okaly. Kid I almost got killed back there. Frank halas etdi meni. Meň üçin özüni feda etmek. Meň üçin özüni bagyşlady. He keep talking about his daughter before we came. He said money will teach. Ýaňky gyzjagazyň nemesi aýtýarmy? Hä? Näme boldy? Haýsyny saýlaly? Gyzylmy, gökmi? Ölmän gidip biläýdiris bu gezek. Bilemok. Birde seretmeli gök. Birde seretmeli, birde seretmeli. Men ýöne gitmelimika diýdim ha. Niden bileýin? O ýerde açar bardygyny, näme bardygyny, ölüp-ölüp biläýmeseň ony. Açdym. Seredip barýan şu wagt. Seredip gitjek. Birden neme edäýse. Aha. Ýakynlaşsaň öldürýän bulam. You did well Ah. passing through those doors. The others never made it this far. Aha. Sahna girdi. I'll be seeing you Sen täzeden again görerin seni. very, very soon. Ýakynda gaty ýakyn wagt. Ha, demo gutarypdyr ha. Run. Alga diýýär. Ah. We will meet you again Myrat diýýär. Muny näme eder bilýäň? Muň hemmesini zat edeýin. Ýok sen bu nemeler arasyndan geçdiň gapylaň arasyndan diýe seni täzeden göreris diýe ýagny demo demo diýdim hany gysga wagtlaýyn oýun. Oýnuň hemmesi däl bu.